Esselamu aleyküm mehriban adamlar, beyi adamlar, doğan anlaşılır, havasarlar. Dünyanın haydi güncüğünü yaşap veremezseniz hemmenize yakın salam etken, hemmenize can sağlık arzu etken, işlerinize, okulunuzda, yaşayışınızda, durmuşunuzda, bize Türkmenlerde qoğulmanın köp zatlar var. Oğlun, uşak, akçık, çavuluk, yuğuluk, şoň ýaly beyik şahirlerimiz, yazıcılarımız, alimlerimiz, häzirki nesillerde yaş ýigitlerimiz, yaş gyzlarymyz tüfeleme goşgular goşýarlar, goşgular aýtýarlar, ýylyň arasynda ýaşaýarlar. Türlü serişdelerden ulanýarlar, TikTok diýe, onan YouTube diýe, Facebook diýe, Instagram diýe, görüp berden hasam gowzat degen ýaşyn ýaly. Beyik şahirlerimizde, yazıcılarymyzda, alimlerimizde şoň ýaly revolýusionerlere ýa-da şoň ýaly beyik uruşda İkinci Cihan Uruşu'nda 1939'da başladı elbette. 1945'te de kurtardı. Ençeme bizim yaş yigitlerimiz, vatandaşlarımız, iyleşlerimiz, doğan anlaşlarımız, havasarlarımız tavatı yok. Türkmenistan'dan batınıya başka yerdeydi. Başka rezil koordinatın tavatı yok. Hem şu vatan için can verdiler. Şunun için o vatan hakkında da beyik şahirimiz, Mahtumul Atamızın koşkusu var. Onun liriki koşkular var. Neşemat hakkında koşkular var. Söýgi hakynda goşgular var, dürli goşgular. Şu goşgulardan bizim aýdymçylarymyz aýdyma ýetiripdir, aýdym bilen ýyly halga ýetiripdirler. Şo da nesile gelýär. Men aýtjak bolýan zadym Türkmenistan milli mugattas döwletimiz, men mudan mugattas milli döwletimiz ýani sebäbi bizim ýeketek beýik döwletimiz bar, beýik baýdagy bar. Nerki görüp oturýanlar görüşüňiz ýaly. Biz hemişe biz Türkmenler silamana, hormatlamana, ulu yerine ulu, kiçi yerine kiçiğini, devleti silamana, devletin beyik işgallerini silamana, bizim borcumuz bir nesile gelýär. Türkmen müdam bir silaptırlı hormat koyupdurlar. Şoň üçin bizim beyik şahirlerimizin nesibesi inşallah nesibem eder. Mugattas Türkmenistan milli devletimizde inşallah yine may ayına 300 yıllıklarını belirleyecekler. Hem şu 300 yıllığına dürlü sözlükler yazıyorlar, dürlü kitaplar yazıyorlar, dürlü koşullar yazıyorlar, yaşlar. Haska o yaş şu begeniyaz. Ondan sonra dürlü modeller açıldı, dürlü şehirlerde ya demelerde köçelerde zatlarda Mahtumul Atamyň adyny oýly, diňe bizim Türkmenistan milli ata watanymyzda da belki Awganistan Türkmen döwletleriniň arasynda da şoň ýaly uly hormat goýulýar. Has Türkmenler arasynda, Özbek dogullar arasynda, Kazak dogullar arasynda özüňiz görüp oturýanlar arkadaşlarymyz beýik döwletimiziň ýolbaşçysy dürli ýurtlara gidip oty, dürli resmi ýagdaýlardan şertnameler ýazyp oty. Neft hakynda, gaz hakynda ýa-da özüňiz görüşiňiz ýaly Afganistan'ın üsülen yani Pakistan'ın üsülen India yani neft turması gaz turmasını geçirmeli oldu. Hasan biz onu beğeniyoruz. O başka şunu şartnameleri yazılıyor. Şunu esasında o devletlerde, şu yurtlarda da şu ulu okuyucularının ya köçelerinin ya da demi şehirlerin zaten Mahtumul Beyk Atamyň adyny oýýarlar. Mahtumul Beyk denen beyk bolupdyr. Sebäbi onun häzirki döwürde bolýan ýagdaýlar özüňiz göz bilen görüp oturýaňyz, dürli ýagdaýlara aýdyp geçipdir. Şahirlerimiz hakynda şoň ýaly garyplyk hakynda şoň ýaly baýlyk hakynda şoň ýaly onun şonuň başga da şahlar hakynda, padşahlar hakynda şoň ýaly neşemat hakynda şoň ýaly dürli zatlary. Bizim Mahtumul Atamyň näme diýilýär sebäbi şu aýtýan zatlary, diýen zatlary kullanýar, anında galyp nesile ýetýär. Bizim Mahtumul Beyk Atamyz häzirki bizim öz beyik döwletimiziň paragatçylygy, asudaçylygy söýüşýärler. Bizim beyik şairlerimizden şuňa paragatçylygy, asudaçylygy söýüpdirler. Halkyny silapdyrlar, milletin silapdyrlar. Pähemli göreşipdirler. Yani käbir döwletler bilen zatlar bilen niýeti erbeden bolsa şol bilen el berip dem şol bilen päk niýet bilen gatnaşypdyrlar. Häzirki ýagdaýda şoň ýaly. Şu döwürde zatlarda yani häzirki döwürde şu görüp oturýan Orset bilen aýlanyň dünýäň bardylar şertnameler ýazdylar, oturuş etdiler, görüp oturýan
şonyalak Awganistan bilen ya başga komşu ýurtlar bilen şonyaly. Ya bir döwletde onalaky arada bir İranna İran devlet ýolbaşy aradan tutdy bark çoňa imarly bolsun, ýygy arasyny beýem şol päk ýüregini duýgusyny duýdurdy. Görýärmi? Goňşuçylyk hem dostluk, dogurluk hemişe ajygyny da gerekdir, süýjügyni de gerekdir. Şoň üçin biziň döwletimiz, beýik döwletimiz şunu ýa-da pähemli gawat bar. Men özüm öz şahsy ýagdaýymdan özüm Kanada döwletinde de ýaşaýan bolsam, ýurtdan aýratyn ýaşaýan bolsam, men ýüregimiz watanyna ýylle günne dogan gardaşlaryň arasynda biziň aýagyň bärde bolsa-da biziň täbi alan terbiýemiz, ýaşaýyşymyz, durmuşymyz biziň şäherimiz bilen bagly bolupdyr. Öz topragymyz bilen bagly bolupdyr. Öz ýylymyz bilen bagly bolupdyr. Şoň üçin biz ata watanymyza, ýylymyza, günümizde gowanyýar. Gorwatymyz dürli ýurtlardan Türkmenistan milli ata watanymyza mihman barpdy, o mihmanlara gelipdir. Dürli ýagdaýlardan, turist ýagdaýlardan gorwatymyz turist ýagdaý bolup aýlanyp gaýtýarlar, uly ýazyjylar bar ýerler, şairler bar ýerler, dürli taryhy zatlar görýärler. Onlarky dürli her biziň 5 welayet, bu da 5 welayetten dogan şu 5 welayetde dürli ýagdaýlar bolupdyr, taryhy ýagdaýlar. Şu taryhy ýagdaýlary görüp gelýärler. Şoň nämen esasyndan düýbi şu aňyrsy ýene köküne seresek mahtumul atamyzyň alan beren nesihatlarynyň, pähemlerinden, düşünjelerinden gelýär. Sebäbi adam gafinden gelenler bir döwümçülük üçin gelýär nädir diýärdi, güler ýüz üçin gelýärler diýär. Şoň üçin biziň beýik atamyz, beýik döwletimizden dämedem daşa ýurtdaky diplomatlara ýa dürli sowda işlerine, dürli uly ýolbaşçylara zatlara şo güler ýüz berýär, gapsyny açýar. Şonuň ýaly mahtumul atamyzyň aýtmany zat köp. Beýik biziň Nur Muhammed Aşır Pur Meredov, Haydar Muhif, ondan soň ýatlak geçen Nadir Gullayev, ondan biziň Murat Gazi, ondan soň başga köp şairlerimizden, ýazyjylarymızdan mahtumul atamyzyň hakynda däm köp zatlar aýtdylar, diýdiler, ýazdylar we ýazyp berler, nesle geçirip berler. Has gawzat ýa-da görwetden sözlükler ýazyp oturýarlar, türli sözlükler türkmen diline biziň esasy mahtumul atamyzyň üns beren zady näme üns berýär. Biziň milli egneşigimizi saklamagyna, biziň dilimizi saklamagymyza, biziň dästurymyzy saklamagymyza, biziň paragatçylyk, azudaçylygy saklamagymyza, biziň agzy birligimizi saklamagymyza, biziň dämi şo goňşy ýurtlar bilen başga ýurtlar bilen nähili arahatnaşykda bolmagyna, hemme şo ýanky näme diýin, kiçildi aýtsam ýa sade dille aýtsam konstitusiýa, kanun esasy diýilýär. Ine men Köpenç partinin ulanmajak bolan hökmenem der. Şo konstitusiýa diýil elbetde o şo boly kanun. Çok kanun ýalykdan şo mahtumly atamynyň goşularyny kabul etsek bolýar. Şoňa ýaşaýşy durmuşa beren terbiýeti, aýçy, haram, harary, aýratlyklaryny o şoňa şo ýagdaýlara datlary mahtumly beýik atamyz göreşipdir. Hemişe agzy berlige çagyrypdyr. Şoň üçin hemde hasam Awganistan türkmen dogallamyza, ondan türkmen sahra türkmen dogallamyza, ondan Karakalpakistanda ýaşaýan we Tajikistanda ýaşaýan, daşa ýurtda ýaşap beren türkmenlerimize de has üns berilýär. Üns berilmegine olar birden hem käler düşünje düşünme mümkin. Ay biz barıp bilemizak ya başga ýerde o da ol ýaşaşdan döwlet diýen ýaşaşdan her bir meseleni paragatçylykda asylykda çözýär. O birden kapsyny açyp ýa-da 1993-97 arasynda 2000 arasynda kapsyny açdym. Beýik döwletimiz şonu nähili ýagdaýlar boldy. Özüň gawy görwatýan, gawy bilwatýan. Men onu tankidi ýagdaýdan ýa Ewropa ýamarlamak ýagdaýdan aýtjak bolamak da ýeşematany ýaýratdylar, başga ýerde işler etdiler. Men onuň üstüne geçip oturamak da gaýtan biziň beýik mahtumul atamyz şo zatlary göreşipdir neşematda. Ýa çilime garşy ýa-da näme diýin, keype garşy, keypde durly ýagdaýlar bolýar. İçkiden başga zatlardan her zatyň bir ölçüni we ýeri bar diýipdir. Şol mahtumly beýik atamyz öz ömrüni şartlary goýup geçipdir. Nämen esasyny o da uly göreş. Nämen esasyny şu öz halkyny gowurtdyr, ýylyny gowurtdyr, dogan arlaşan gowurtdyr.
ömrüni ilme beripdir, bilme beripdir, goşga beripdir. Türlü ýagdaýlardan. Şol beýik mahtumlar atamyň ona Yusuf Azamyň bizim kakamız ya atamız diýsek bolmaly, doganymyz diýsek bolmaly, bizim alymyz şol ingilis diline şonu terjime edipdäm ingilisleri tanıştyrdy. Britaniya, Fransa ýa-da ýa-da Amerika ýa-da başga Angliýa ýurtdy, Ýewropa ýaşaýan ýurtlarda zatlarda şol ingilis dilini terjime şonu tanıtdy. Şonu ýaly Ömer Hayyam we Ulubek şairler. Ya başga şairlerimiz bar. Kemine men özümde de näçe kitabym, men görkezdim, men şonu ýörüýtdäm, alyp gaýtdym, bir minut başla. Men öwünden teýär görmekdim weli gysga ara bolasam. Adam nimet ine. Men şidatlara üniversiteye başga şol kitaplar ya şol ýörüýte suratlary ya nemeleri şol hakynda çykyşlary zatlary bolup däme ýörüýte özüm Türkmenistan milli atawatamyza baramda alyp gaýtdym ýörüýte. Ineleki ýakynyň görkezdim ine. Veli ýakynna türlü zatlar, türlü şolň üstüne köp zatlaryň üstüne işlesem bolýar. Ine. Ýekekden tanıştyrayım. Onunla pek hakkında näçinji ýyl dünýä gelýär, näçinji ýyl dünýeden aradan gitýär, ömrüni näme goýýar. Nesegi hakkında da şonu ýaly. Näme üçin biz atdyr götürüp özüni alyp ýa-da ýani Berdiker Babaýew. Pek ýazyjylaryň biri ençeme Romaniýada romana goýdy 1894-de dünýäge gelip 1974-de de dünýäsini çalyşýar. Hemen etasine biz inne Kanada devletinde yaşap veren olsak şunu ýalyada da inne Kerim kakamız. Kerim Kurban Nefes. Biz näme üçin şunu birinçisine däme nesille ýetirjek bolýar, ondan hiç bizim dilimiz däme de sorun ýitmesin. Ondan beýik şairlerimizden ýazyjylarymyzdan ýa-ni ruhumyzdan şat bolsun diýip Kurban Nadar edýdi. 1940'da dünyaya gelip 1975'de dünýeden gitdi. Aýtjak bolýan adam ne pek mahtumlar atamyzyň goşgularym ma, filmlerim ma, dürli ýadan atlary dürli dillerde zatlarda baýny birek şeýtden bir tanıtmasak biz öz dilimizde ýeçil getip bilmez. 1724-1807 diýip bärde bellätdirler. Inne aňrak ýa bärak o aýratyn gurrun. Emma ömrüni näme goýýar? Ýyl üçin goýýar, halk üçin goýýar. Ine bizim beýik sadandalarymyz, aýdymçylarymyz şo ýaly halk üçin iş bitiren adamlar. Her gaýtynyň üstüne ötürýär, işlemer we işläp ýerler ýaşlar. Hat degen ýa. Şoňa inneki aýdymçylarymdan şoň ýaly. Aýdyma geçirýärler, goşgularyny ýazylan şairler ýa film döretýärler, otam nesille geçýär. Esasy şo paragaçylygyň esasynda. Atyldyçylygyň esasynda. Ağda birliğin esasında. Şu ýagdaýlarda atly dörer oty we gelecekde de dörer, nesilden nesile ýeter. Biz ona begenýäs, gowanyýas, o täze filmler dörediler, täze ýagdaýlar dörediler halk üçin, ýyl üçin. Şeýdip biz dilimizi saklap bileriz, täze saklap bileriz. Mudan bir zat da men öz pikirimde şuma mudan şoň pikir etýän, boýnanýan hormat goýsan hormat goýarlar. Hormat goýmasan hormat goýmar. Türkmenen midam ýa başga halklar midam hormat goýamokdur. Atu dowlatdy. Paragaçylyk ýyligini soýupdyr. Ýyligini söýüpdirler. Näme üçin görwetdiň men ýurtdaşlarym men aýlaga aýdyp oturman men bu edepdäme syýasy ýagdaý bilen ýa ykdysady ýa medeni ýagdaý bilen girişdirjek bolmakda belki şu käbir pikirlerimiz bilen böleşeýin diýdim. Şoň üçin ýaşlar her bir erdemler özüňizi uly bahadyr şol. Sen her gün her sekundyň, mundyň
hepden ayın günün geçip dur, şu ömrüňem şoňal geçip durýar. Emma şu ömrüňde bir käbi işleri halky üçin etseňiz, şu mudam halk ýüregine saklar. Mudam taryhda galar. Mesela jonlarky ýanky şairlerimiz aýtdym, başga bek şairlerimiz amma tanynmadyk şairlerimiz bar, ýazyjylarymyz bar şoňa. Bilen hormat goýaýlyň. Ona mahtumlat atamyzyň adyny dürli içmelik şäherlerde ýa-da goýup beren Türkmenistanda milli ata watanymyzdan 91-92-nji ýylda üniversitetiň adyny goýdular. Başga üniversitetler açylypdyr, haska bolupdyr. Has begeni watin, ýazylýan şertnameler gör watin, begeni watin, ýurdumy ilme gowuny watin. Biz gowunmaly, bizenmeli. Bir gecejek bir daha bir aýtyp geçeýin. Hiç bir ýurtda sistem düzüw dädir we onu düzeltýänem dädirler. Düzeltjän bolýan nädirler. Türlü zatlar bar. O siyasi ýagdaý bolar. Men siyasi ýagdaýa girmejek bolýan. Şonuň üçin siziň wagtyňyzy almaýyn. Oman mudam ata watanda, ilimde günümde, beýik döwletimde parakatçylyk bolsun, asudaçylyk bolsun. Iliminiň arkaýyn ýaşasyn, arkaýyn watanyň edip de mana görüp otirler, şykyp sowda işlerini etip ýörler, işläp ýörler, gazanç etip ýörler. Dürli ýerlerden habarym Moskwadan, ondan soň ýanky Polşada bolýar, Türkiýede bolýar, Katarda bolýar. Dürli ýurtlarda işläp ýörler. Amerikada, hatda ştada, Kanadada da işläp ýörler zatlar. 10 ýyl, 5 ýyl. İşleyen, gazanjadyň, okan, ogluň şoňa ýetişip gelýär. Yetişenler şoňa ola okuýjakdyr, içejekdir, gazanç etjekdirler. Şeýle biziňden watany bolar. Gör watanymyz watanymyz ýyl-ýyldan ösüwati, ilmi tarapdan, bilim tarapdan, başga ýagdaýlardan üns berip berler. Şu zatlar bir üns berse haska bolar. Bu men siziň wagtyňyzy almaýyn. Bu men hemmäňize jan sağlyk arzu etýän, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, hoş sag bolun.